Bizim bir täze dürep birin alaya atlı gepleşmedi görýäňizmi? Görýän. Şu yarayan yerlerini, yaramayan yerlerini aytıp berjeňiz barmy? Bir seslenin hiç. Ay sağ olay bu. Näme diýdiňiz? Sağrak bolýar. Şoň wagtyň köbeldi. Garaşda 2 saatçı. Yok, akşam bizim programmamız der. Yaka-yakadan yaka-yaka. Täzeden gaýtalan ýaşy. Sizden her programdan alyarsa hepdelik. Şonu birinji olsun şu ağlayadı özleýär. Şonda bire az çykýan, bire wagty az bolýar. Bir şeyler gyzyklanýar senin ağlaýadığında. Töýýär tawa, hormat goýýar tawa. Näme aýtjaklardyňyz bar? Alayan wagtadyrak gola köprak görkezseň şonu wagtyny köprak etseň. Buluş bezilet ýatsa, diňjalýas. Berilýän wagtlar bolýarmy? Berliyan wagtlary biraz pasyllaýyn etmeli. Sebäbi ýaz aýlary ýer bolýar, tomusuna. Ýer bolýardy, galyň oglanlar, gelinler işden gelmäke intilmeýlek şeýle bolýar. Bir pasyllaýarak, goş bir hilrak, ýaz aýlary tomusary bir hilrak ütülse gowul. Gowuljak. Emrem täzelik köprak ornaşdyrmaw. Köp gaýtalýan birdan. Näme täzelik? Ay täze nimeleri ýumoklar zatlar ornaşdyrmaw. Konkret. 9 ýerden derli gelýär. Ýygyna manka dikkeler ýa. Nimeleri ýumokçylar etraplara köprak barda, oğullara barsa gaty garaşýarlar jotalarda. Benim hymmatyňa da. Köp tawulmadım. Ha bora. Tawara kadın. Yine doğuşup durulýan, doğuşup. Özüňiz bilen doğuşup